Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Yurt içinden gelen maglumatlara göre 29 aprelde Özbekistanyň prezidenti Şewket Mirziýoýewiň Türkmenistana gelmeni garaşylýar. Onuň Aşgabatda gelmeniň esasy sebäbi Türkmenistanyň prezidentiniň Kawkazyň agardan çykmagy bilen baglanyşykly şol gün beriljek sadaka gatnaşmak diýip aýdylýar. Häzirki wagtda Göktepe'däki we Gypçakdaky meçitlerde arasaçylyk işleri geçirilip, iki prezidentin gatnaşmagyna beriljek sadaka boýunça taýýarlyk çäreleri geçirilýär. Mundan daşary hem sadaka gatnaşak welaýatlaryň delegasiýalarynyň düzüminde Liwap we Daşowuz welaýatlarynaky özbek diasporasynyň ýüze bolan wekilleriniň bardygy aýdylýar. Olaryň sadaka gatnaşmagy bir tarapdan Şewket Mirziýoýewiň mähellesini, ikinji tarapdan bolsa türkmen özbek gatnaşyklarynyň dostluk, doganlyk we hoş niýetli goňşuluk häsiýetiniň nyşanlygyny aňladýar. Ýeri gelenini aýtsak, Türkmenistanyň prezidentiniň Özbekistana bolan saparlaryna gurnalýan çäreleri hemişe Özbekistanda ýaşaýan türkmen diasporasy hem gatnaşýardy. Sözümiň soňunda, hormatly watandaşlar, sizi bu mukaddes aýda tutýan uradaňyzyň kabul bolmagyny beýik bir bardan dilek edýän.